hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 19-njy iýuny hepdeniň duşurma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Şu gün men siziň bilen ine siziň ýazýan soragyňyza jogaplar berjek. Şu gepleşimde men esasy şu zatlar boýunça gurulmajak. Vatandaşlar, sizin şu efirde soragy berip bilersiňiz, egerde şu efiri online rejimde görmeseňiz, şu videonun aşağısına soragy ýazyp bilersiňiz, men indiki videolarymda size jogap bererim. Hormatly vatandaşlar, ine birinji bilen men iki sany bildiriş beresim gelýär. Birinji bildiriş mahabat bildirişi, ikinji bildiriş bolsa Farhat Meýmankuliýewiň ýagdaýy boýunça bildiriş. Ine birinji bildiriş. Ine DBT Halk Hereketi Türkmen jurnalistini işe aljak bolýar. Jurnalistiň aýlygy $500, jurnalistin işi Türkmen diline DBT saytyna makalar ýazmaly bolýar. Diýmek biz bir jurnalist alsak, ine şol jurnalist biziň saytymyzda makalar ýazar we türkmençe, orsça ýa-ni terjimeleri eder. Ine jurnalist işini etjek bolsaňyz, soru boýunça şu Telegram arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Plus 380 96 014 97 88. Ine şu nomeri ýazsaňyz Telegramda onu şol ýa-ni DBT diňe öňe diýen bir belgili ýa-ni nick emele geler we şoňa siz ýazyp bilersiňiz. Ýene bir ýere gaýtarýan plus 380 96 014 97 88. Ine şu nomera siz ýa-ni Telegram chatdan bize ýazyp bilersiňiz. Bize siziň ýa-ni awtobiografiýaňyz bererek şoň esatyny biz sereder we siziň bilen gürleşik geçirer. Hemme zat howpsuz ýagdaýda işenler. Şoň üçin biz hemme zatlar öňünden ýa-ni pikir etdik. Näme biz işleşer diýip. Türkmenistanyň içinden jurnalist bolsa hasaby, bolmasa Türkiýeden ýa-da başga bir döwletden türkmen diline ýagny arasy ýazyp bilýän, arasy terjime etmeýän, arasy öz pikirlerini beýan etmeýän adam gerek. Indi gelin Farhat Meýmankuliýew boýunça soragy sertip geçelim. Bize verilen maglumatlara göre Farhat Meýmankuliýew Turkiýada. Biz İçeri İşler Ministrliğinin jogabyna garaşýar. Häzir hemme mesele İçeri İşler Ministrlikde, ýa-ni şo ýerde adwokatlar işläp dur. Şolu aç gaýra edin garaşyň diýär. Hoş habarlara alarsyňyz, aç garaşyň diýip ýa-ni bize aýdýarlar. Şoň üçin biz tawrly bolmaly, ýöne biz oturamyz, başga da hereketler gidip dur. Farhat boýunça biz hem habar garaşýar, hem başga uğurlarda hereketler gidip dur. Farhat Meýmankuliýew bir ýyldan gowra öz kanallaryna Türkmenistanyň korrupsiýon işlerine karşı ve Türkmenistanyň iki kellili korrupsiýon prezidentlerine karşı görüşdi. Ol öz çıkışlarından käwagt ýa-ni paýş sözleri ulandy. Ýöne egerde siz şoň çıkışlaryny terseňiz, oň manysy paýş sözleri aýtmakda. Oň manysy bir topar jinaýatlar açyp halkyň konstitusiýon haklaryny gorumak. Ine şoň üçin biz Farhady gorlaýar. Farhadyň alyp barýan stilini ýa alyp baran ýa-ni metodyny biz gorlamyk. Biz Farhadyň işini gorlaýar. Eden işlerini. Näme bolsa-da halkyň haklary üçin görüşdi. Halkyň haklary üçin hem häzir ýa-ni oturmaly ýerine. Indi kimde kim Farhat Meýmankuliýew Türkmenistanyna zat diýse, bize maglumatlar berin. Bizde maglumatlar bar. Şonuň Türkiýede dygyny, egerde siziň Türkmenistanyny diýen bolsaňyz, bize maglumat görkezin. Maglumat görkezmeseňiz, onu bize aýdyn. Plan nokatda, plan ýerde biz şonu barlap bilýäs. Biz şonu tuğd eder. Eger çyn bolsa, biz çykyp aýdar. Şoň üçin bize gelýän maglumatlara görä Farhat Meýmankuliýew Türkiýede onuň bilen işler geçirilip dur. Türkmen hökümeti Farhat Meýmankuliýew almak boýunça görüşýär. Ýöne olaryň işi başa barmak sebebi kanun bizim tarapymyzda. Kanun Farhat Meýmankuliýewiň tarapynda. Şoň üçin Türk hökümeti haçanna onuň wekilleri ünferip şol dosiýe seretseler, haçanna olar basyş etseler, kanun bolmaz. Bir Farhat üçin ýa iki kelleli prezident üçin kanun bolmaz.
Olu da ağır gerek. Ananın men ine Paris'e var kayıttım şunun var 2-3 hepte bunundur. Şu yerde Türk delegatsiyası Avrupa Birleşigine giyecek olup gelip yankı gepleşikleri geçirip bizde kanunları işliye ağızlarını doldurup yankı şu birleşe giyecek olup hareket barını diyorlar. Ine şol hareketlerde bular pretensiya hükmüne şu torğun goýulur. Pikir etmeýän bu torğuly Farhady akiderler hiç ýerde hiç zat nime edilmez. Elbetde aýdylar. Elbetde bütün dünýä mass mediasyna aýdylar we bütün dünýä möçberine adam hakları Türkiýede bozulýandygy subut ediler. Şoň üçin ine Farhadyň meselesi boýunça onun wekillerim işläp dur, adwokatlarym işläp dur. Men günde habar alyp dur. Şu gün biz habara garaşdyk. Bu habara açyk habar bolan diýdiler. Entek garaşmaly diýdiler, garaşýar. Sebäbi Türkmen hökümedem eline peçadı var, eline Daşyşly ministri var, eline adalet ministri var, eline hükümet var, kabinet ministri var. Orum hat ýazyp bilýär. Aýşul oglun konstitusiýany bozy, eýtdi, plan gatdyp ýazyp bilýär. Orum ýazyp şu ýazan zatlaryny subut edip bilmeseler onu onun hem ýalan puç bolýar. Ine şu ýa prosedury gidip dur. Şoň üçin egerde biz Farhat Meýmen Kuliýew bolajak bolsak onu biz hormatly watandaşlar petisiýa bolşakmeli. Men size petisiýany görkezeýin häzir bir minut. Şu petisiýany DBT çagyna barsaňyz şu ýerde badyr. Bir minut men size görkezeýin. Bir minut. Men bir näçe gün çykyş edip bilmedim, işim ýaman köp boldy, ýetişmedim. Ine serdim, hormatly watandaşlar. DBT çadyna ine şu ýerde, men häzir görkezdim. Şu ýerde siz basarsyňyz, ine şuraya sylka basýarlar. Şu ýaly, ýanky petisiýa açylýar, ünsüň. Ine şu petisiýada şu ýerde adyňyz, familiýaňyz, email adresyňyz we döwletiňiz ýazsaňyz, şu ýerde ýanky men şu ýerde siziň adyňyz belli bolsun, belli bolmasyn diýip nime maildan maňa maildan maňa iýerip bilýäňiz bir kopiýasyny diýip ine şu ýerde bellik bar. Ya maňa iýerin, ya iýermeň we aşagyna men adymy hiç ýerde görkezmeň, ýanky görkezmeň diýseňiz, ine şol knopka bassaňyz şeýle siziň adyňyz görünmýär. Şoň üçin gorkmaly zat ýok. Ondan siz şunu ediniz bilenem bir öz watandaşyňyzy watançylyk duýgusyny bildirip watandaşyň bolýar. Siz opozisiýa bolanok, siz hükümete karşı gideňiz yok. Siz bir watandaşyňyz bir kanun ýagdaýda Türkiýe hükümet tarapyndan tutulýan edilenle şonu goradyňyz bolýar. Siz hakyky türkmen bolýaňyz bolýar. Şoň üçin haýyş watandaşlar, hanliwa, hani mari, hani daşoz, Balkan, ahal ine golan bir-biriňizi. Ine agzy birlik niýde başlaýar. Bir de her wagt diýäňiz, agzy bir bolmaly, murada agzy birlige çağırýarsy, agzy bir bolun, opozisiýa agzy bir däl. Biz opozisiýa köp adam däl. Barmak basyp sanaýmaly bir 4-5 tane adam, galanlar opozisiýada däl. Biz agzy bir, siz agzy bir bolup bilenler. Men her wagt aýdýan, agzy bir bolmak bir uly bir ýanky iş. Biz agzy bir bolup bilmez, ýöne hereketde agzy bir bolup bileriz. Masal üçin ine Farhady bolmakda. Agzy bir bolup bileriz. Ine kiçik test, kiçik masal size. Bolun Farhady bolan we agzy birimizi görkezin. Edin sizem. Ondan bize soru verin. Näme siz agzy bir der. Biz agzy bir. Diýeji men APT para bir topar aktivistler, blogerler, bir topar građan aktivistler, bir topar bizi golyan adamlar, ýanky ekranda görünmeýän. Biz agzy bir. Aramızda dava jengel ýok. Diňe ýanky öňü diýer. Şoň üçin sizem görkezin agzy bir golan Farhady. Ine şu ýagdaý Farhat boýunça. Indi watandaşlar gelin başga da tehdit geçelim, başga sorulara. Şul ýanky nime kanallaryna, YouTube kanallarda men nimeni gördüm.
Oyun Türkmen diyen bir Ruşen Kılıçev ağın olup gurulady, ine Türkmenistan'a gitti, ine beytti, ine eýtdi. Gelin şol videonu size görkezeyim, siz özüňiz baha berersiniz, ondan men size şoň hem zat farşylygyny düşündireýin. Sedin, men şol Farhat eýtdi, beýtdi diýen soraga indi jogap berjekler sebäbi boş argumentlara men jogap bermäne wagtym ýok. Men işmem köp häzir. Hem şu zatlara wagt ýitirip görüş etmän, ýani görüşi gyra goýup şu zatlara jogap bermek men şunu manysy diýip pikir edýän. Şoň üçin siz özüňiz argumentler analiz edip öwreninde, egerde ýani şol argumentler düýpli bolsa bize ýazyň, kommentariýada biz şoňa jogap bereriz. Dedim, vatandaşlar, bir minut. Ine men şol Ruşen diýeniň bir videosyny görýän. Oyun Türkmenliýe ýöne öňüň oýunturmak gerek edýär. Lütfen. Pardon, ses yok. Niye bir ses yok? Ha, görürüz. Sesimin kesmeyleyim. Ha, bir minut. Sistemasından içeriden alınan seyredin. Şöyle size herkes yazarım. Göç idaresinin sistemasından içeriden alınan ekran görüntüsü, screenshot. Görüyorsunuz mu? Adı Farhat, familyası Süleyman Köyü, doğulan yılı 1992, cinsiyeti erkek, ülke Türkmenistan, tarih 20.11.2023, 16.05.52. Lütfen vatandaşlar, yine şu yalda atları PDF'de arşivlemek oluyor. Hiçbir problem değil. Lütfen şulardan Farhad'ın dokumentleri dikkat ediyor. Yine lütfen şöyle, yine Farhad'ın pasportun numara, lütfen A03 23 27. Yine ben size Farhad'ın pasportunu görkezeyim. Yani. Lütfen şöyle, numara A08 28 955. Lütfen bir A'dan soň 1 2 3 4 5 6 7 tane sıfır var. 7 tane. A08 28 955. Bunu gördük. Indi bunu seyredelim. Bunu Farhad'ın yankı pasportun numara 03 A03 23 27. Diňmelen o. A'dan soň 1 2 3 4 5 6 sıfır. 1 sıfır yeter o. Demek şunu el bilen ýazdylar. Ine şu liniýany we şu liniýany el bilen ýazdylar. Men näme şunu häzir suwd eden ýene. Diňläli, soňra çerli. Kapı adı, yani şüphelen kapı adı. Şüphelen kapı adı İstanbul Havalimanı, yani Terzi Airport. Çıkış 16.05.52. Yine şol zat 20 May 2023 16.59. Yani arada 2 minut kodu var. Farhat 20. May saat 4'te 2 saniye kontrol kapısından çıkarılıp Türkmenistan'a varıldı. 2 saniye kontrol kapısından çıktı diye. Hani kontrol kapı? Bu goç edaran, yani dokumenti, şöyle, şul dokument, şol Farhad'ın maglumatlaryny barlak koydan advokatın diýen zatları. Diýmek bizde Allah muradyny Ruşenyň aýdan zatlarynyň hemmetiniň diňe bir zady bar. Şol advokatyň aýdan zady. Başga argument ýok. Allah muradyny üstüne goşup, ýani nimetdi
Bu oğlanın üstüne koşup yani falşiv dokumenti görkezip ine gitti diye. Şo bir dokument goç edaratına adam girse ya çıksa hükman yani deport edildi deyip aydılıyor. Başka zat aydılmıyor. Şeýle mi? Ine gördüňiz mi? Vatandaşlar pasportyň nomerini ine men görkezeyim. Şeýle mi? Hop A03 23 27 6 0. Pasportyň ýerine ahirki ýerine 7 0 bolmaly. Diýmek şul ýa-ni öňki şu linýada ýazylan adamyň sifirleri, pasport nomerleri diňe ýa-ni Farhat Mehman Kuliýew ýylynda adyny şaşyp goýupdyrlar. Ana şeýle anyk sebäbi. TC İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı 2014 Ünferin. Ine şuna gowy zerledim. Häzir men size düşündireyim şunu. Göç İdaresi Başkanlığı Şul ýa-ni goç edaratyny absurd edýän program. Şu programa 2014-nji ýyl. Şuň gününe 2023-nji ýyl. Ine şul 2014-nji ýylyň bir screenshot dokumenti şonu düzeltdir. Näme diýen sebäbi 2014-den soň istenlik programy upgrade bolýar. Misal üçin 3 ýyldan soň, 4 ýyldan soň, 5 ýyldan soň, ýöne 9 ýyldan soň upgrade bolmasa diýmek şu köne 2014-nji ýyllaky screenshot şul. Hükman 17, 18, 19, 20'de bolmaly sebäbi kompýuterler ýetýär, tehnologiýalar ýetýär, programmalar ýetýär. Ýani öňkü kompýuterler ýok, täze kompýuterler olur. Käwagt köne programmalar okan upgrade etmeli bolýar. İstenlik bir hökümet edara, goç edara bolsun, ministersiýa bolsun, bir programa goýulsa, onu upgrade ýagny obновление edilýär. Ine mesal üçin telefonunuzda her ýani 5 günden 10 günden bir aýdan obnovlение edýändir. Avtomatik ýagdaýda. Programmanam goýun adamlar upgrade edýärler. O programma sen bir ýerine satanda şoňa obslužuwaniňdan tatýan, ýagny şoň servisinden tatýan. Diýmek bir näçe ýylda upgrade etmeli. 2014-de goýulan bolsa 10 ýaşda upgrade etmeli. 16-da, 17-de, 18-de, 19-da, 20, 21, 22, 23-de. Şol upgrade ýok. Diýmek köne 2014-üň screenshoty şonu liniýasyny çarşypdyr da ine Farhat gitdi diýip ýa-ni näme diýär. Ne surat görnýär gowy, ne näme görnýär. 2014 hakları sakları. Bu ne demek? Şu programa 2014'de raziyet edilir. 2014'te şu programa ýa-ni upgrade edip goýulan ýa-da dürdülen 2014'te. İstenlik programa dürdülse onun häzirki günde moralny iznos diýilýär. Ýa-ni moral taýdan ýa könülmegi. Şoň könülmegi häzir 2 ýyl, 3 ýyl ýem köne. Ünferin bolsaňyz bir kompýuter alsaňyz 3 ýyldan on bahasy bider goltgalýar. 5 ýyldan on bahasy ýa satyp bolmaýar kompýuterler. 8 ýyldan o kompýuteri ýöňe hiç adam derim, hiç adam dörüm ya telefonlar ýanynda. Şundan bir 6 ýyl mundan telefon alyp görsäň we şunky täze çykan telefonlar deňişdirseň bir deňişdir ýarlar. Programma da şol ýa. Şoň üçin 2014-üň screenshot'unu alyp boýap ýa-ni bize falşifkany görkezip ine gitdi diýerler. Dogurdan goç edaratyna gitdi diýip belgili ýöne şo bir maglumatyň daşyna bir topor goşmaçy argument fantaziýalaryny düzüp fantaziýalaryny bize satjak bolýar. Ine şoň üçin men garşy bolam. Hakykat aýtmaly. Egerde bizde birje maglumat bolsa, şoň Türkmenistanydyr. Biz büyük Türkmenistan'da aydarsa ve Türkmenistan'ın içinde görüşürüz Farhat'ın azatlygyny. Häzirki günde bizde hemme maglumatlar Türkiýede görkezýär. Şoň üçin biz Türkiýe görüşýär. Egerde biz bilsek Türkmenistan'dadygyny, onu biziň strategiýamyz ýetýär. Biziň ýa-ni maksadymyz ýetýär. Biziň taktikamyz ýetýär. Onu biz başgaça görüşýär. Biz şöyle ýyl çykany bolsa galdyrar. Şöyle komissiýa eltdirer. Farhat tapdyrar. Şoň janyň sagdygyny ýa suwudyny gatnaşdyryp biz şonu hemme zatda barady mümkin biz özümizden barys. Bahana bilen. O başga söwüş, başga ýol, başga strategiýa. Şoň üçin bize maglumatlar gerek. Şuň gününe içinden alýan hemme maglumatlarymyzda Türkmenistanyň çäginde Farhatyň adam ýok,
registrasiýasam ýok. Görün adamym ýok. Şoň üçin men indi şu soralara jogap berip biljekkä, boş argumentlara wagtymy ýitirjekkä. Eger argument çykaýsa, onu olar seljeler. Boş argument bolsa, ona biz şoňa jogap bermeýär. Biz jogap bermedek diýmek şu argumentler boş. Ýene serdiň watandaşlar pasport nomery diňgelen ok. Sebäbi Farhadyň pasport nomery ine A08285955. Şuradaki ýanky wideň pasport nomery ünsürseňiz A03 diýip başlaýar. 2327. Ine. Seması. Ana bälerden Farhadyň suratlaryny önlerine gelen siňe seretsin. Farhadyň suratyny şul suraty diýem. Indi özüňiz kesitleň. Şul aýdýan adamyň özüm kesitläp bilýänler. O zaman şul goçe daradyň suraty bolaýmasyn. Goçe daradyna hawa gitti diýip belenildi suraty alınanlar. Ýöne granisasyny geç diýip goçe dara surat bermeýär. İçinde goçe dara suratyny mümkin goýar. Onun problemasy ýok. Men diýjek bolýanym şu bir argument ütken zat ýok, ýöne üstüne goşup ine gitti, çykdy, bardy, aldy, Aşgabatda üstüne goşup gidip oturýar. Şu ilki o Farhadyň dostlarynyň paylaşan videolar var, şöyle suratlar. Şu konuklarda alınan suratlar. Ama bu meselelerin subudu. Meselen subudu yok. Goçe daratyna girdi we göçlerden çykdy. Şu subutnama ba. Yani başka Türkiýany ýanky taşlak gitdi, akitdiler, granisadan geçdi, aviakompaniýa registrasiýa edildi, o ýerden geçdi. Maglumat ýok. Biz ofitsial maglumatlar var, şoň geçmänligi bar boýunça. Maglumat ýok. En plus biz barlap dursaýar. Birden şuň geçen bolaýmadan erti geçde biz derw maglumatlar bilmeli, biz barlap dursa. Şöyle maglumat geçäýse bize hökmen signal berýärler. Şoň üçin bu zatlara üns bermeli. Bolýar. Bul bir mesele. Men esasy çykyşym şullal, dogrymy aýtjak bolýan başga meseleler boýunça men çykyş etjek. Şuň. Hormatly watandaşlar, gelin gepleşigimizi dowam edelim ve yeni bir gerek mesele ýatladýan ine Farhadyň petisiýasy boýunça şu ýerde saq tarapynda ine şu ýerde siz adyňyzy, familiýaňyzy, ýemel adatyňyzy we haýsy döwletde ýaşaýanyňyzy görkezýäňiz ve iň aşakda şu ýere ptiçka goýýaňyz meniň maglumatlarym görünmesin diýip hiç kim siziň gol çekeniňizi, şu petisiýany iýereniňizi bilmeýär. Bilse de bu bir cinayet iş değil. Bu vatançılık siz duygusunu bildirdiğiniz bolýar. Şoň üçin siz yani konstitusiya esaslan öz vatandaşyňyzy golladyňyz bolýar. Şoň üçin hiç ýeri cinayet iş ýokdur. Öz vatandaşyňyzy bir kanun ýadyna tutulsa we sen onu gollasaň. Ine şu petisiýa hakynda DVT çagyna gelseňiz şu ýerde adminler bar. Sorasaňyz size aýdarlar niýde şol ýanky maglumatlar alyp bolýar. Gelin indi çykyşymyzy dowam edelim. Men size başga bir video görkezjekdim. Ors tiline ýöne olsaň size terjime edin şu videony. Ondan öň men size bir reklama görkezjekdim. Ýanky DVT agzasy bolmak reklamasy. Gelin men size şonu görkezeyim. Приветствуем вас на официальном ресурсе народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Заранее признательны за интерес и внимание к важной информации, которую мы стараемся оперативно подготовить и поделиться с вами. А также благодарим за пожертвование во имя справедливости, правды и подписку на наш ресурс. Если вы этого еще не сделали или не знаете, как перевести деньги, предлагаем вашему вниманию краткую видеоинструкцию. Итак, попадая на страницу нашего ресурса, в правом верхнем поле вы увидите красным шрифтом раздел «Donate». Нажимаете на него, а дальше система предложит вам пожертвовать деньги с помощью таких платежных систем, как PayPal, Patreon, Boosty или же по реквизитам IBAN и оплату на карту.
Patreon, к примеру, может предложить выбрать уровень поддержки на ту сумму, которая вам больше всего откликается. Нажимаете кнопку «Подписаться», и у вас автоматически загрузится несколько коротких полей, которые важно заполнить. В имени держателя карты вы должны указать свои имя и фамилию. Дальше заполняете номер карты, срок ее действия, а также защитный CVV-код. В поле «Индекс» для выставления счетов вводите почтовый индекс, а под ним регион проживания. Для завершения задачи нажимаете кнопку «Подписаться», после чего сумма, которую вы решили пожертвовать, автоматически спишется с вашего счета, а вы тем временем получите подписку. Отправка донатов через PayPal происходит по аналогичной схеме. Сервис Boosty в поле тип Amount предлагает ввести ту сумму, которую вы решили поделиться с нами, а напротив нее валюту, либо рубли, либо доллар США. В поле ниже вы можете оставить также краткое сообщение, согласиться с условиями сервиса и нажать на кнопку Send. Не забудьте также дождаться момента списания средств с карты. Напоминаем о том, что мы имеем возможность предоставить вам безопасные переводы, которые вы совершаете, чтобы нас поддержать. В чем это выражается? Когда вы отправляете благотворительные средства, даже ваш банк не владеет информацией, кому адресованы эти деньги. То есть транзакция отобразит всего лишь операцию покупки товара через интернет-магазин. Таким образом, никто кроме вас не сможет отследить адрес, по которому следуют средства. Вы можете быть уверены в полной анонимности такой транзакции. Спасибо, что выбираете правду и поддерживаете нас в ее разоблачении. Оставайтесь с нами, чтобы всегда оставаться в мире самых важных новостей. Hormatly vatandaşlar, men size bir videonu köçüp bolýan häzir. Şu videoda bir ayal maşgala gaty bir gowzat diýende edil dewletin maksadyny şu beýan edýär. Öz ýa-ni dilinde. Häzir urs dilini aýdar şol ayal, men onu soň size türkmen diline terjime edip berýän şol hatda. Gelin şunu ünsüp terdeleyim. Если общество внезапно перестанет интересоваться политикой, это будет подарок для тех людей, которые и без того имеют в своих руках неадекватные ресурсы. Если еще никто не будет на них смотреть и никто не будет их обсуждать, у них просто настанет праздник. Они все порешают замечательно, все между собой поделят и вообще не будут вынуждены, как сейчас они вынуждены даже в автократиях, хоть как-то считаться с тем, что живые люди рядом с ними живут. Нет ничего легче, чем для людей, наделенных властью и богатством, забыть вообще об этом обстоятельстве и считать себя единственными обитателями Земли. Почитать всех нулями, а единицами себя, да, и глядеть в Наполеоны, пока все глаза они себе не проглядят. Это безумно опасно. Власть – опасная материя, государство – тупой предмет. Это все очень опасные вещи. Забывать об этом нельзя. Поэтому не отсутствие интереса к политике, а повышение политической культуры и политической грамотности – вот наша цель. Только тогда граждане имеют хоть какую-то надежду посмотреть, кто у них по карманам шарит. Если общество... Yine vatandaşlar şu yerde yani ort maşgala katı uzatlar belli geçti. Benim size şu Türkmen dilini düşündüren ya bize Türkmen dilini yani ort dilini düşünmeyen adamlarımız var, vatandaşlarımız var. Şuna yani neyme diye. Eğer bir cemiyet, bir din, bir wada siyasat bilen gyzyklanmagyny besetse onu bulaýan eline ummasy sejişleri bolan hökümetde işleyen adamlara uly sowgat bolýar. Eger-de hökümetdäki işleyen adamlar hiç kim seretmese we olaň edýän işlerini hiç kim ara alyp maslahatlaşmasa, onda şol hökümet işleyen adamlar üçin ömürlük bayram emelegýär. Ol adamlar öýleri üçin hemme zady ajaýyp çöderler. Öýler döwletiň baýlyklaryny ogurlap, onam öz aralarynda paýlaşarlar. Umuman alanynda daş töwerinde başga da diýri adamyň ýaşaýanlyklaryny unudurlar. Baýlyk we güýje eýe bolan hökümet adamlary halkyň ýagdaýyny düýgünden ýatdan çykarmak we öýlerini dünýäniň ýeketek ýaşaýjylary hasaplamakdan başga aňsat zat galmaýar. Hemme adamlary nur görünüşini görüp öýlerini bolsa saýlanan adamlar hükmüni duýarlar. Bu diýsem halk üçin gaty hoply.
hökümet bir hoplu materiya, döwlet bir lal zat. Bunun hemmesi gaty hoplu zatlar. Bunu bir ýatdan çykarmalylar. Şonuň üçin siyasat bilen gyzyklanman, gezip ýörmeli däl de eýsem tersine siyasi medeniyetini ve siyasi sowatlylygyny ýokarlandyrmak gaty zerurdur. Ine bizim maksadymız. Haçanla biz siyasi medeniyetimizi ve sowatlygymyzy ýokarlandyrsak, onu bizim jüýümizdäki pullary kimdir bir ýeriniň ogurlaýandygyny görmäne iň bolmanyna bir umyt bar. Bu diýmek biz siyasi medeniyetimizi ve sowatlygymyzy günni östürmeli ve täze hökümeti kontrol edýän jemgyýet kurmaly. Bu pikirler bizim konstitusiýamyzda maddalar bilen berkidiler. Ine şola ayar maşalan aydan zady Türkmenistany emele beripdir. O diýmek näme? Şu günni biz siyasata goşulamak diýip gyrat çekildik bolýyn. Biz hökümetde işleyen korrupsiýonera, paraxora Sowut hökmüne bayram berdik. Günne bayram bolýar. Günne ogurlap ýatýarlar. Biz bar ýok, biz ýanlaryna ýaşaýat, ýaşamyzda onu ünsemelen oklar. Bular öz günleri bilen öz korrupsiýa skemalary bilen. Bizi bolsa mal hakkının hükmünde de gören oklar. Ine şulaýan gaty düşünürdi. Egerde biz bir sowatlygymyzy östürsek, egerde biz siyasata goşulmaly gelip ýörsek, biz mundan beter kyn ýaşar. Ýöne biz öz sowatlygymyzy ve siyasi medeniyetimizi östürsek ve şu zatlar täze jemgyýeti ve şuňky jemgyýeti has zerurdygyny düşünsek, bizim durmuşymyzy üýtgärdi şo. Şunu bir belli alalım, hormatly vatandaşlar. Indi men size başka bir video gösterjek bolýan. Şu videoda ine şu videonam TikTok'ta gördüm de gaty giň gördüm. Sizin bilen paylaşaýyn diýdim. Şu video size de ýagny mümkin mysal hökmünde bolar. Lütfen. Ine hormatly vatandaşlar, üns berdiňizmi? Bir ýaşuly diýen bolýar bir çağlı adam öz çağlaryna şu goşguly öwredýär. Arkadagy şöhrat ve şu meňzeşler. Bizim ýurdumyz tahlak gelýän adama şöhrat bildirip çağlatynyň aňyna uýdurýar şu. Lütfen. Öz gulçulukda ýaşaýar. Şu korrupsiya nimetinde komfortda ýaşaýar. Bizim halkymyz kösenýär. Bunun kösenýändir. Ýöne şonda da şu rejimi gollap, goşguly aýtdyryp, eýem kiçi wagty öz çağatyny gulçuluga batyrýar. Näme şoňa dilleri öwredenok, matematikany öwredenok, näme şoňa Gurhany öwredenok, bizim dinimiziň akylly zatlaryny öwredenok, näme suralary öwredenok, näme gowy häsiýetleri öwredenok, näme arkadagy şöhrat ýa zatlary öwredýär. Yazın komentariyada öz pikirlerinizi näme pikir edýäňiz şu barada. Yani men pikirimçe şu zatlar biz ýa aklymyzy işletmeýän bir sowatlyk bilen edýät ýa-da biz ýa doly gulçulygymyz boýan çağlarymyza gulçulygy siňdirenimiz bolýar. Men näme şu misaly edýän? Ünsüren biz 32 ýyldan bäri internetimiz ýok, uğurly işleýän ýok, peýdalan bilen ýok, hüdürni köp bilen ýok internetiň. Konvertasiýa ýok, diýmek bizim finans stabilnystymyz ýok. Biz kösenýär. Aýlyklarymyz şol 91-92 ýylda $100 mı? Häzir $150. 32 ýylda biz ösmedik. Ýöne 32 ýylda ünsüren bolsaňyz Gurbanguly we Serdar iki prezident Gyzyldan çaýlan tualetlerini gurup, öz şäherlerini gurup, öz binalaryny gurup, itin, atyň, pişiň, sıçanyň binalaryny gurup, olaryň medalaryny çykaryp bir aňsız çykyp hereket edýärler. Lütfen. Bir şu gulçuluk boyuna alýar. Ine şoň üçin. Ýalňy aýan maşala aýtda, egerde biz siyasata goşulman, siyasi medeniyetimizi östürmesek, siyasi
yani öz bir sowatlygymy, yani sowatlygymy üstürmesek biz şu ýaly gulçulukda ýaşap düşünmänem alas bizim daşdogumyz näme gowulşanypdy. Bütün dünýä şeýle diýip pikir edýär. Beýle de bütün dünýä. Men size görkezýän näme? Ünsverim azat döwletdi. Azat adam. Azat pikirde. Yani her hili uğurlar oylap tapya, her hili yani obyektler oylap tapya, her hili teknologiyalar oylap tapya. Hatta öýüne pişigini dinläbim dürüjülük işine diye. Ünsverim. Sometimes I'm alone, sometimes I'm not, sometimes I'm alone. Sometimes I'm alone, sometimes I'm not, sometimes I'm alone. Feels like a year since he locked me inside, said he'd be back soon, but I guess he just lied to my face as he walked through the door. I can't take this no more. Only 2 biscuits are left in my plate, a matter of time until I meet my fate. Through the shade. Hormatly vatandaşlar, men size gurrun bereyim şu näme hakynda nime diýe. Şulardan bul bir dürüjülük işine diýe. Şu dürüjülük işinde öz pişigine niw sagyryp, şonu dinläp, onam ýazyp saz diýe. Azatlyk. Oýam internet ulanyp, öz bilimlerini ulanyp, bilmeýän zatlaryny öwrenip, şu pişigini niwsi agyp, şonu gollap, ýa-ni saz diýe de internet bolýar. Indi ünsverim. Beýlik adamlar näme reaksiýa berýär şuna? Gelin şunu seyredelim. Bu iyi zaman, yani iyi üzülen o.
Hormatly vatandaşlar, şu ýaly video köp. Men bir näçesini okudum-da. Bu video ýani adamlar şu pişiň bir janyny neresiň ýagdaýyny görüp we şoňa näp sagyryp, şol dürüjülik işine öz dürüjüligini goşup, dürüjülikli ýani ulgam etkili bolýarlar. Ine adatlyk. Bir elementar zat ýöne ünsüp sertsen, biri pişige näp sagyryp, öz dürüjüligini ulan, onu aýdym ýaly. Beýleki adamlar bolsa şoň ýazylan aýdymyň üstüne öz dürüjüligini goşup, ýani adat o hükmünü ýani goşup goýup, on aýdymy ýani güýçlendirýärler. Ine şu ýaly bulary ýani şu zatlar etdirýän adam ýok. Ýöne öz gurunlygy bilen adat isleglerini ýani öz isleglerine ýetýär, öz isleglerini kanatlandyrýar. Biz bolsa şu çöreňi ýerine, işin ýerine, konvertasiýa ýerine Türkmenistanda näil gaçyp gitmek. 32. Ine. Şoň üçin adat döwletde ýaşamak diýmek ol etçiňi edip gezip ýörmekde konstitusiýa ten çykylama ondan. O diýmek konstitusiýaga berilen adatlyklar ulanyp sen bir zat oýlap tap bilýän ýa bir jemgyýete goşunyň goşup bilýän ýa-da bir islegiň bolsa onu kanatlandyryp bilýän sana aňyr durjak ýok. Ine men şonu aýtjak boldum. Şoň üçin watandaşlar biz adatlygy görüşmeli. Bir gazanan sok hiç kime gidirmeli şu adatlygy. Hiç kime mümkinçilik bermeli bizim adatlygymyzy araýar. Pikir etmeň, haçan biz oturup murada bir şonu eder. Şun başlady eýýem adatlyk durmuşy. Sen ýa-da sen goşulamak. Sen öz adatlygyny gollamak. Sen bak nägelikligini ýa hökümete barıp aýdan ok. Häkimlige barıp aýdan ok. Näme men beýle ýaşaýan? Hani iş? Hani men sosyal kömeklerim? Men çağam kim etlemeli? Eger hemme zat bulýan bolmasa, men siziň ýanyňyza gelmerdim. Sen öz çağıň ýa pilmen, palow, naharlar baryny berýän, men öz çağıma çölüm tap bilemem. Siz çözmelimi? Şunu siz dolandyrýandy Türkmenistany. Siz çözmeli. Çözüň meseleni. Çözüp bilmeseňiz, Türkmenistanyň baýlygy ýeterlik maňa konstitusiýaň esasyna ýazylan sosial kömeklerini berin. Diýip hakyňyz we talap etmeli. Gurban uly ýanky ortaşalan aýdyşýaly. Egerde biz siýasata goşman çekilsek, onu bayram bolýar. Şondan gitara çalyp, ýanky maşyn sürüp, rally edip, samolyot uçup, pistolet edip, sniperçi, rallyçi, atçy, velosipedçi maýmun bolýar. Öz şäherini gurýar. Büdjetden referendum etmeyen, özü karar çıkarıp, yani 20 milyar büdjetden 3 milyar ve 600 milyon alıp, bir sonra oğurluk değil ya şuna. Öz şäherini gurýar. Kim şoňa ruhsat berdi? Haçanla biz siyasata goşulmasak, haçanla biz bir soğut, yani soğutsuz bolsak, medeniyet, siyasi medeniyetinde bolmasa, yine şu ýaly gurbanlylar dürýärde. Bütün Türkmenistan'ın içinde doğuya. Hükümete dini kurban ol yalı adamı geliyor. Talaman. Besedel o. Beylekler yarı yaşalı. Yine yankı muzikantlar vurkudum. Adat muzikantlar. Neyme Türkmenistan'da muzikantlar yok mu? Neyme adat aydım dürüt bilen yok mu? Git tokoyo, git jengelle, git yankı çağa. Yerin sesini eşit. Yankı kadimi geçen adamların yankı obrazlarını kellendi aylada aydın çıkıyor. Hükman arkada aydım yazmalı mı? Ya hükman arkada aydım aytmalı mı? Eğer şonu aydan son sana sahna ruhsat berilýän bolsa, çıkma sahna. Namusyň bagyr. Men şonu aýtjak bolýan. Haçan biz Türkmen bolýar? Haçan biz öz ýurduny satan, öz ýurduny üstüne tüýküren, öz watanyny gurbanla satan adamlardan dönüp biz hakyky watançy adam bolýar. Hakyky zulüm diýer. Hakyky şu ýaly korrupsiýa edip hükümet talap uğurlu edýän jenaýat çagyryp biz çäret bolýar. Haçan? Hiç kim etmedi. Murat Gurbanow etmedi. Ýani Abdullah etmedi. Aktivistlerim etmedi. Biz ederiz hemmemiz. Goşulun. Kömek edin devlete toparlan. Devlete halk gerekliğine. Gelýän pullar bize gerek gel. Görüşe gidiyor. Türkmenistan'ın içine alaytada. Men yine bir anons görkedeýin de
Şol anonsdan soň men efirimi tamamlayacak hormatly vatandaşlar. Şoň üçin kıyın görmän bir reklam oýaýyn size ýene bir ýerek. Приветствуем вас на официальном ресурсе Народного движения «Демократический выбор Туркменистана». Заранее признательны за интерес и внимание к важной информации, которую мы стараемся оперативно подготовить и поделиться с вами. А также благодарим за пожертвование во имя справедливости, правды и подписку на наш ресурс. Если вы этого еще не сделали или не знаете, как перевести деньги, предлагаем вашему вниманию краткую видеоинструкцию. Итак, попадая на страницу нашего ресурса, в правом верхнем поле вы увидите красным шрифтом раздел «Donate». Нажимаете на него, а дальше система предложит вам пожертвовать деньги с помощью таких платежных систем, как PayPal, Patreon, Boosty или же по реквизитам IBAN и оплату на карту. Patreon, к примеру, может предложить выбрать уровень поддержки на ту сумму, которая вам больше всего откликается. Нажимаете кнопку «Подписаться», и у вас автоматически загрузится несколько коротких полей, которые важно заполнить. В имени держателя карты вы должны указать свои имя и фамилию. Дальше заполняете номер карты, срок ее действия, а также защитный CVV-код. В поле «Индекс» для выставления счетов вводите почтовый индекс, а под ним регион проживания. Для завершения задачи нажимаете кнопку «Подписаться», после чего сумма, которую вы решили пожертвовать, автоматически спишется с вашего счета, а вы тем временем получите подписку. Отправка донатов через PayPal происходит по аналогичной схеме. Сервис Boosty в поле «Tip Amount» предлагает ввести ту сумму, которую вы решили поделиться с нами, а напротив нее валюту, либо рубли, либо доллар США. В поле ниже вы можете оставить также краткое сообщение, согласиться с условиями сервиса и нажать на кнопку «Send». Не забудьте также дождаться момента списания средств с карты. Напоминаем о том, что мы имеем возможность предоставить вам безопасные переводы, которые вы совершаете, чтобы нас поддержать. В чем это выражается? Когда вы отправляете благотворительные средства, даже ваш банк не владеет информацией, кому адресованы эти деньги. То есть транзакция отобразит всего лишь операцию покупки товара через интернет-магазин. Таким образом, никто кроме вас не сможет отследить адрес, по которому следуют средства. Вы можете быть уверены в полной анонимности такой транзакции. Спасибо, что выбираете правду и поддерживаете нас в ее разоблачении. Оставайтесь с нами, чтобы всегда оставаться в мире самых важных новостей. Hormatly vatandaşlar, ýalnysy biri ýazýar. Murada şol Farhat Meýmenkuliýewi gollamak petisiýasy nirden tapmaly diýip aýdýar. Gelin size görkezin şonu. Serdim. Telegram'a girýäňiz. Telegramda DWT chat aktivist ya da DWT aktivist diýip ýazýaňyz, şu chat çykar. Şu chat çykanyna ine şu ýerde açyk ýokarga alýaňyzda ünsürseňiz ine şu ýerde ine şurýaly sylka bardyr. Şu sylka basýaňyz bolýan, derrew ýa Farhat Meýmenkuliýew çykýar. Ine men şu ortalyny oýaýyn häzir. Pardon. Dilin çalyşyp bolýar da, dilin çalyşyp bilýärsiňiz. Ine şu ýerde saq tarapyna adyňyz, familiýaňyz, e-mail adresyňyz, döwlediňiz goýsaňyz we aşagda şu ýere ptiçka bassaňyz, hiç kim sizi tanap bilmeýär, görüp bilmeýär we tap bilmeýär. Ine şu petisiýany ugursaňyz, şunu gaýrat edin, köpüllüli. Men öňün nemetdik, biz 100 adam toplap bilendik. Biz näil alyp görüşeli. Aýdyn. Siz aýdýan Muradaga daşyny görüşmeli içine barady. Ine biz içine barady häzir. Aeroportda gitmeýänsiz. Biz şu ýerde zulmün garşysynda dursak, ýanymyzda durmaýanlar. Netije näme bolýar? Nol. Ine şoň üçin biz siziň bilen işleýär. Siziň pikirleriniz biziňki bilen deň bolar, ýaly biziň aýdýan maksatlarymyz size egerde ylaýyk bolsa, onu bize goşular ýaly we bile hereket eder ýaly. Sebäbi
Berdimuhamedowlara ayırmak ol maksat değil. Ol mesele. Esasy maksat biz demokratiya sistemasyny kurup azatlyga çykmaly. Ine maksat. Sebäbi Berdimuhamedow häzir bir topar giyirip ayırıp te diktator bolup bilýär. Diýmek maksat ýerine ýetirilýär ýöne umumy biziň maksadymyz ýola barmady. Şoň üçin Berdimuhamedow ayırmak bu bir kiçik mesele. Ýzyna uly maksat var. Şol diktator sistemany ayırıp demokratiýany goýmak. İstene adam işlemese sosial kömegini alar ýaly. $400-600 hökümet aýma türer ýaly. Arqyn. Entep ýörep aş bolmaz ýaly. Bizde baýlyklar ýeterlik. $850 $800 $3,500 çeli diňe orta aýlyk. Hökümetdäki işleýänler orta aýlykdan ýokary aýlyk. Polis, MHM işgärleri $5-10,000 aýlyk alarlar. Olaryň ýani para almana, korrupsiýa etmene hiç itileri bolmaz. Olar jaýlar muht. Eger kredit alsa 5%, bir topar avantajlar bolar. Biznesmenleriň edýän avantajlary ýaly şol orta biznesmeniň avantajy bolar şurada. Din arasy işlemeli, hökümeti halky gorumaly boldy. Birinji halky, ondan hökümeti gorumaly. Ine olaryň işleri. Ananyň bu ertekide ine 114 döwlet şeýle ýaşap ýör. Näme biz ýaşamaly? Biz näme kymymyz var şolada? Hormatly vatandaşlar, ine gepleşigi dowam edeli. Men siziň soraňyza bir näçe soralar bar, şolara jogap bereyim. Häzir. Ine bir adam ýazýar, Ayhan 7688. Murad aga, men siz göreşi taşlarsyňyz öýdüp gorkýan ýa-da. Yok, görüş taşıdym. Men görüşüň içinde ýöne meni maşgalam etmeli, menim işlemeli. Bize de bir pul berýän adam yok. Biz özümüz gaýtyp işlämem. Hem görüşýär, hem pulumuzy goýýar. Şoň üçin biz işlemeli. Menim günne çykyş etmem ok. Ya wagtym yok. Ine user 1031-604 ýazýar. Şol köp bilen ýazýar, şu zatda şoň üçin men bir gerek jogap bermeli bolýan. Şol wagt ýagdaýyna 15-nji iýun 5:00 saat 19 kommentariýa bar. Görmek, okumak gaty kynam däl. Jogap beriň argumentli. Abdullah barda soru berdim. Ol gömük bilimsiz, siziň inanýan adamyňyz bolsa, halk şoňa onuň üstü bilen size inanmalymy? Men meniň arçynymam giň düşünjeli ona sirdeninde. Şuň biz Abdullah bizden soğutlu ya soğutsuz diýip biz onu baha bermäne hakymyz ýok. Biz tribunal da, biz Allah da. Ýöne men Abdullah inanýan, ol sada oglun, olum siyasata goşulman, ýani siyasi medeniýeti, siyasi soğutlugy pes bolup siyasata goşulup ýuwaş-ýuwaş ösküp otyr. Şu düşünerek menden mutlu geçer. Men 57 ýaşym bar. Abdullah 20-25 ýaş bar. 20 ýylda meni otup geçer. Şoň üçin men kim görüşýän bolsa şolary inanýan. Esaslar şular. On soğutlugy, bir soğutlugy däl. Gynansak da şuň kunna Abdullah ýalaklar ýani siyasata goşman şu derece geldiler. Abdullah ýalaklar ýaman köp adam. Ýöne Abdullah olu görende öz siyasi medeniýetini we siyasi soğutlugyny ýokurlandyp dur. Beýlekler bolsa üstüne uljak bolýar, eýdýän. Mümkin şuň siz ondan soğutdurakdyrsınız. Ýöne açyk garaşyň. Siz oçup geçer, biz günne ýani mass mediýadaky etmeli işleri lituçka diýil, ýani oturup, üýüşüp, maslahatlaşyp, üstürüp pikirlerimizi işleýär, gurmaçylyk işleýär. Abdullah da şol toparyň bir şeýini. Şoň üçin Abdullah öser. Goň etmeçilik etmeň. Arçyn men şuň Abdullahdan ýani akylly. Elbetde arçynyň akylly. Arçynyň şu ýaly korrupsiýa edip, korrupsiýa komfortunda ýaşamany öwrenipdir. Sen ýanynda akylly. Biziň ýanymyzda gümk. Biz şonu tuğda bilýär. Sen arçyny getirin. Men şonu gümk tuğun tuğda deýin. Eger gümkde bolan bolsa, şu rejimde işlemedi. Çıkıp giderdi. Kara çörek
Yani qara çöregi suw gatyryp ýeýin boly men gün görenip çykyp giderdi. Gün ne ruhu var, ne namysy var, ne wyjdany var, ne watançylygy var. Korrupsiyon schemalar golýan investor. Adamlaryň pul alyp ýokary geçirýän investor. Investoryň bir zynjyry. Ine senin arçyň var. Eger hökümet işleyen olsa. Ya hökümetin 99% korrupsiya. Korrupsiýalar, paraxorlar. MHM'de 60-70% bu adamlar ba. Ayna onun et bilýän zady ýok. Hiç zat et bilmeýän bolsa, kakoy tolk olardan. Polisde 70% yani personal arasında işlep bilýän adamlar. Ýöne olar ses çykarmasa kakoy tolk olardan. Bizim halkymyz Türkmenistanda 2,5 milyon, daşynda 2 milyon, 4,5 milyon halkymyz var. Ýöne seslerini çykaryp adatlıktan gaçýan bolsalar, bir sowat siyasi tarapdan bir sowat bolup gezýän bolsalar, kakoy tolk olardan. Şonuň üçin bütün dünya üstümizden bilýär. Ine şonu mesele. Şonuň üçin Abdullah düşünjesi pes, elbette düşünjesi giň dälim tek. Yani açyk garaşyň. Düşünjesi kalar. Günne gepleşikler geçilýär. Günne argumentler bilen ýa-ni beýlekler bilen gidişýär. Adam ösýändir. Pikir etmeň men ine çykyşlar etkelýär. Men ösemok. Ünsün men birinji çykyşlarmy. Türkmençäni doğrudan bilýärdim. Türkmen dilini öwrendim. Türkmençe pikir etmeýäni öwrendim. Pikir edemde Fransuz ýa-ni diller bilen pikir edýärdim. Indi Türkmençe pikir etmeýäni öwrendim. Indi Türkmençe bir topor ýa-ni grammatikany ýadyma saldyrdım. Bir topor zatlar et başladym. Ol şu çykyşlaryň netijesi. Öýde de gurlaşýar Türkmençe. Çay getir, nahar getir, onal, munal, sağ ol. Boldy bir gaty iste bir 100 san söz bolýar. Şonuň üçin ösmeli. Men her wagt aýdýan. Güýçli adamyň ýanyna bolun, ösürsiňiz. Gowşak adamyň ýanyna girseňiz, şol ýaly bolursiňiz. Bu bir tebigatyň şerti. Indi soragy serden maksat 794 ýazýar. Murat Gurbanow, Han Farhad üçin toplanan pul nire, näçe boldy? Bize gelen DBT halk hareketine gelen pul 1500 goloy men ýalňyşmasam. Ine şo puly biz 1500 näçe edip şol Bahtiýar diýen adama geçirdik. Bize başga pul gelmedi. Bahtiýar diýen adama uly pul geleni o halkymyzdan. Bir topar adamlar çykyş edip men Farhad, niýde Farhad söz berekkä, hereket gerek. Köpege çykmy? Ine Bahtiýaryň nomery bardyr videoň aşagynda. Şu videoň aşagynda da goýarym. Kömek edin. Gurun etme. Etdiňizmi? Gurulmam hiç ýa. Ine şu ýaly türkmen adam bolýar. Şu ýaly görürsem. Hormatly vatandaşlar, başga sorak bolman soň men öz efirimi geçirip tutarýan. İnlik gepleşiklere çelli. Sizin hemmeňize birinji bilen janatarlyk, ikinji bilen doğun anlaşmalar size adat ve adaletli durmuşu arzu edýär. İndiki gepleşiklere çelli. Hoş, sağ olun.